Türkmenistanda çörek yetmezçiligi dawa jenjellere şol sanda alıcıların hem satıcıların arasında çakmışlıklara sebep bolýar. Aşgabatdaky döwlet dukanlarynyň birinde çörek yetmezçiligi müşterilerin güýçli nägileligine sebep boldy. Netijede dukanyň aynasy döwüldi. 9 fevralda ýerden çörek satylanda bereketli bazarynda ýerleşýän döwlet dukanynyň aynasy döwülipdir. Şaýatlaryň Azatlyk radiosyna aýdýaly dukanyň galyň aynasy bilkaslyň döwülipdir. Ýerden hemişe bolşýaly çörek paýlanandan soň nowbatda duranlaryň köpüne çörek ýetmedi. Nägilelik görkezden raýatlar aynany döwüp döwlet hemlegine zeper ýetirip başladylar. Diýip şaýatlaryň biri Azatlyga gurrun berdi. Bir näçe şaýatyň sözlerine görä daňdan sagat 4-de 100den gowrak adam dukanyň daşynda nowata durupdyr. Çörek çalt gutaryp çöreksiz galan adamlar gaharlanyp başlapdyr. Dawa başlananda çörek satyn almagy başaranlaryň köpüsi heýem gidipdir we dukanyň ýanynda 60 töwerege adam galypdyr. Şaýatlaryň sözlerine görä çörek satyn alyp bilenler galanlary köşeşdirmäge synançypdyr. Käbirleri ertir has irak gelin satyn alyp bilersiňiz, bizem düýün alyp bilmedik diýseler bu sözler nägele bolanlary köşeşdirmändir. Olar ertir satyn alarsyňyz diýmegen saat ýöne şu näme aç galmalymy çağılara näme diýmeli çöregi ertir ýersiňiz bugün sabr edin diýmelimi bizi köşeşdirmäň näme etmelidigimizi bilýäris diýip jogap beripdir. Çörek satyn alanlaryň we alyp bilmeýänleriň arasynda başlanan bu dawa dukanyň satyjylaryna ýetipdir. Satyjylaryň çörek etmezçiligi meselesini çözüp bilmejekdiklerini göz getiren alyjylaryň biri dukanyň vitrinasyny döwdi diýip şaýatlaryň biri gurrun berdi. Dukanyň işgärleri märekeni dargatmak üçin polisiýa jaň edipdir. Polisiýa gelmezden odal adamlar dargapdyr. Bu ýagdaýyň bolan ýerine baran polisiýa topary günäkärleri anyklamak üçin derňe işine başlapdyr. Ilki bilen sebete video gözükçülük etmek üçin guralyň ýazgylary talap edilipdir. Bu arada Azatlyň habarçylary gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä bereket bazarynyň çäginde ýerleşýän dukan Sowda ministrliginiň garamagynda Azatlyk radiosu ministrliginiň resmiýetlerinden we dukanyň ýol başçylaryndan maglumat almaga synançdy. Emma synançyklar başa barmady. Türkmenistanda çörek yetmezçiligi gün-günden güýçlenýär. Her gün ýüzlerçe adam çörek almak üçin ençe mesagatlap nowata durýarlar we her gün adamlaryň ýartyndan gowragy öýlerine boş gaýdýarlar. Adamlar un we çörek yetmezçiligi meselesini çözmegi başarmaýan ýa-da istemeýän beperwaý häkimetlerden bizar boldular. Raýatlar häkimiýete täsir etmegiň başga ýollaryny görmän döwlete maddi taýdan ziýan ýetirýärler. Dip dükanda bolan wakanyň şaýady aýdýar. Häzirki wagtda Aşgabatda çörek nowatlary giýje başlanýar. Her gün giýje saat 3-de döwlet dukanlarynyň daşynda onlarça adamyň duranlygyny görmek bolýar. Bir näçe saatdan soň satylyp başlanýan çörek ýarym sagatyň içinde gutarýar. Bu agyr ýagdaýda ýaşaýjylar bir-birine raýdaşlyk hem görkezýärler. Dukanlarda gedek-gedegine nowatçylyk edýärler. Goňşular gedekleşýärler. Biri saat 3-de nowat alýar, galanlary 5-de barýar. Ertesi gün beýlekler nowata durýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda çörek satyn almak üçin giýjeki nowatlar ýylyň başyndan bäri güýçlendi. Çörek yetmezçiligi ýurtda 2017-nji ýylyň güýünden bäri dowam edýär. Döwlet dukanlarynda çörek döwlet tarapyndan subsidiýalenen bahadan 1 manat 20 teňeden satylýar. Adam başyna 3den köp satylmaýan çörek tiz gutarýar. Köplen çöregiň yetmezçiligi dawa jenjele sebäp bolýar. Bazarlarda çöregiň bahasy we hili hat ýokary bolýar. Ýurdun häkimetleri krizisyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. Aşgabatda polisiýanyň ilaty gözegçiligi ýene güýçlenip gara maskaly awtolog sürüjilerini tutmak boýunça reýtler geçirilýär. Garaşsyz neşir gara maska gadagynlygynyň ýurdun sebitlerine hem baryp ýetendigini habar berýär. Bu habarlaryň arasynda pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistanyň çäginde koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlayan Türkmen prezidenti ýurtda öňüne alyş arasaçylyk çärelerini geçirmegi we burda alınıp barlayan işleri gözegçilikde saklamagy dowam etmegiň maksada laýykdygyny belledi. Azatlyk radiosynyň ýurdun paýtagtyna habarçysynyň maglumatlaryna görä, polisiýa gara maska dakynan raýatlary jerime salmak işlerini dekabryň 1-nji ýarmynda girişdi we bu çäreler şu günler gaýtadan güýçlendi. Gara maskaly saklanan sürüjileriň aglabasy pul jerimesini tölemäge mejbur boldy. Ýurtda maskasy saklanan raýatlary adatça 50 manat möçörde jerime salynýar. Olar näme üçin gara maska dakynmagyň gadagandygyny düşündirmeýärler. Bu aradaky resmi karary hem görkezmeýärler. Olar diňe gara matam rengidir, bizde bolsa bayramçylyk bolar diýip ak ýa-da açyk gök medisina maskalaryny dakmagy maslahat berýärler.
diýip Aşgabatly sürüjüleriň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Polisiýa işgärleri bu sözler bilen haýsy bayramçylygy gözüňünde tutýandyklaryny aýdyňlaşdyrmaýarlar. Ýöne belläsek Türkmenistan 11 fevralda Milli Geňeşiň ýokarky öýü bolan Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisini geçirýär. Habarçymyzyň sözlerine görä käbir sürüjüler polisiýa işgärlerinden ýurtda gara maska dakynmagyň gadagyndygy baradaky karary görkezmegi talap etdiler. Olar bu baradaky karary görkezip bilmediler. Şeýle-de polisiýa işgärleri bu baradaky karary talap eden sürüjülere azar bermediler we olary jerime töletdirmediler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 10 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen News neşri gara maska gadagynçylygynyň ýurdun sebitlerini hem baryp ýetendigini habar berdi. Garaşsyz neşriň özü ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 7 fevralda çap eden habaryna görä Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň mektep resmiýlerine we okuwçylaryna diňe ak reňktäki maskalary dakynmaldyklary barada tawşyryk berildi. Olara başga reňktäki ýüz maskalaryny dakmagyň gadagyndygy duýduruldy. 6-18 fevral aralygynda Türkmenabadyň mekteplerinde barlaglar geçiriler. Gözükçüler çağalar maskasyz gara ýa-da reňkli maskalarda tutsa onda molimlara we direktora käýinç berler diýip neşir gara maska gadagynçylygynyň Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy we Garaboğaz şäherlerindäki mekteplere we çağalar baglaryna hem baryp ýetendigini belleýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda döwlet derejesinde ak reňkiň propagandasy dowam edýär. Ýurtda ak reňk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň söýgüli reňki hasaplanýar. Aşgabatda ähli binalar ak reňkde gurulýar. Ozaldan bary bolan binalar ak reňke boýalýar ýa-da mermere çalymdaş ak plitalar bilen örtülýär. Soňky 4 ýylyň dowamında gara we goňur reňkli awtolawlaryň ulanylmagy gadagyn edildi. Diňe ak we açyk reňkli awtolawlara hereket etmäge ruhsat berildi. Ýurtda gara maska gadagynçylygynyň güýçlendirilmeginiň arasynda prezident Berdimuhammedow Türkmenistanda öňüne alyş arasaçylyk çärelerini geçirmegi dowam etmegiň maksada laýykdygyny bellädi. Şeýle-de prezident ministrler kabinetiniň 8 fevralda geçiren iş maslahatynda bu urda alınıp barylýan işleri gözegçilikde saklamagy hem tawşyrdy. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimetleri 15 ýanwarda ýurtda ýene bir gulplama girizdi. Bazarlar, söwda merkezleri, hyzmat ediş kärhanalary, dynjalyş we güýmenje deshalary yapyldy. Şeýle-de ýurt içindäki uçuşlar çäklendirilip, ýollary gözegçilik güýçlendirildi. Munyň bilen bir wagtda ýurtda ilata sanjym etmek işleri güýçlü depkinde dowam edýär. Sişenme günü geçirilen hökümet maslahatynda koronavirus ýokanjyna karşı Hytaýdan 5 milyon sany vaksinanyň iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň nyşany hökmünde berilendigi we bu işleriň halkyň saglygyny goramakda, ýokanç keteleriň aralaşmagynyň öňüni almakda möhüm çäreleriň birdi hem nygtaldy. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz we saglyk işgärleriniň bir näçesi şu günler koronavirus bilen ketelleýänleriň aglabasynyň öýde bejergi almagy makul hasaplaýandygyny we olaryň aglabasynyň çağalardygyny habar berýärler. Türkmenistanda 11 fevralda geçirilecek Halk Maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk işleri dowam edýär. Mara welaýatynyň mejlise gatnaşyjylar we ýaşly adamlar günüň dowamyny bir näçe gerek repetisiýa geçýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Penşenbe günü Maradan habar berdi. Döwlet durmuşyny möhüm hasaplanýan syýasy waka üçin mejlise gatnaşyjylar günüň dowamyny bir näçe sagatlap belenen tertipde oturmagy mejbur edilýärler. Mejlise söz söylemeli edilen adamlar repetisiýalaryň çägine öz çykyşlaryny bir näçe gerek gaýtalamaly bolýarlar. Şeýle-de taýýarlyklaryň dowamyny döwlet telewizionyny üçin ýazgy edilýär. Azatlyk radiosynyň tewitdäki habarçysy şu günler her gün ýaly geçirilýän taýýarlyk çäreleriniň mejlise gatnaşyjy ýaşly adamlar üçin agyr düşýändigini habar berýär. Döwlet medeniýetyne görä Halk Maslahatynyň nowatdan daşary mejlisi 11 fevralda Aşgabat şäheriniň Maslahat köşküni Ahal welaýatynyň Türkmeniň ak öýü binasyny Balkan Daşawud Lemap we Mara welaýatlaryna ruhyet köşklerini sanyny ulgam arkaly geçiriler. Resmi habarlarda mejlisiň dowamyna ýurdun 30 ýyllyk geljeğiniň maslahat ediljekdigi aýdylýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyny 2021 ýylyň sentýabrynda girilen ýütgetmeler we goşmaçylar bilen
ýurdun kanun çykarjy ulgamy iki palataly parlament bilen tanışdy. Parlamentiň ýokarky bolan 56 agdaly halk maslahaty we 125 deputatly mejlis konstitusiýanyň 80-nji maddasyna girdilen goşmaçylara laýyklykda aýratynlykda maslahat geçirýär. Ýöne iki palata diňe prezidentiň başlangyjy bilen bilelikde mejlis geçirip bilýär. Bilelikdäki mejlise jemgyýetçilik wekilleri hem gatnaşyp bilýär. Halk maslahatynyň 18-nji ýanwarda kabul eden kararyna görä anyny ony geçiriljek nowatdan daşary mejlis Milli Geňeşiň diňe ýokarky palatasyna halk maslahatyna degişli bolup onuň taýýarlyk işlerine vilayet häkimlikleri, ministrlikler, mejlisiň deputatlary we beýlekler gatnaşýar. Şu günler Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiniň repetisiýalaryny çekilýän ýaşly adamlar jemgyýetçilik wekilleri hökmüne maslahatda gatnaşýan çemeli. Sebäbi halk maslahatynyň 56 agdasynyň ortaça ýaşy 44 bolup, olaryň iň uly ýaşlysy Gurbanguly Berdimuhammedowyň öýüde bolup durýar. Ýaşlylar we maslahatda gatnaşyjylar bir näçe sagatda repetisiýada oturmaly bolýarlar. Ýaşly adamlar üçin bir näçe sagat oturmak agyr düşýär. Ýaşlylaryň hal ýagdaýyna garamadan olar mejburi oturmaly bolýarlar diýip bir ýaşy ijazat radiosynyň habarçysyna aýtdy. Habarçymyda görä ýyla tarasyny işçilikden we garyplykdan ejir çekýän adamlaryň ençemesi halk maslahatynyň mejlisine iş ýerleriniň açylmagy, karantiniň soňlanmagy, valyutanyň hakyky bahasynyň aşakladylmagy, haritlaryň arzanlamagy, sebitary we halkara herekete girdilen çäklendirmeleriň ýatyrylmagy ýaly meseleleriň çödügüdüne garaşýar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen gurrundaş bolýan türkmenistanylaryň arasyna maslahaty umyt baglamayan adamlar hem az däl. Her ýonakda bolşy ýaly ýene boş gurrun bolar diýip bir marly Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda umytsızlyk beýan etdi. Çilide Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar öňümizdäki mejlisiň dowamyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezidentlik ýolunyň açyljakdygyny şaklaýarlar. Serdaryň prezidentlige dalaşgar bolmagyna garaşlýar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ara anyp maslahatlaşylmagyna garaşlýan iň uly mesele prezidentiň saglyk ýagdaýlary sebäpli we wagtynyň dolanmagy sebäpli öz orunyny ogluny tapşyrmak diýip ýerli ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. 2016-njy ýylda konstitusiýaga girdilen ýütgetmelerden soňra 2017-nji ýylyň fevralyna 7 ýyl möhlet bilen 3-nji gezek prezident wezifesine saýlanan Gurbanguly Berdimuhammedowyň dowam edýän prezidentlik möhleti 2024-nji ýylda tamamlanýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüni halk maslahatynyň başlygy bolup durýar. Konstitusiýa prezidenti kanun çykarjy ulgamyň ýokarky palatasyna başlyklyk etmegi gadagyn edýär.